Türkmenistanda soňky günlerde howanyň temperaturasının sähel maýlap başlamagy bilen mundan tas 3 hepde ozal ýurda aralaşan aýazly howanyň ýol açan netijeleri gün saýyn has köp göze iýilýär. Mary welaýetinde ýüzlerçe ownuk we iri şahly malyň öýkeni sowuklady. Ekin meýdanlaryny sowuk urdy we müňlerçe kilogram gökbakça önümi doňup zaýa boldy. Maldarlar, ekerançylar we telekeçiler öňümüzdäki aýlaryň hem özleri hem de ilat üçin yeňil bolmajakdygyny duýdurýarlar. Müňlerçe manat meşberini maddi ziyan çekenini aýdýan maldarlaryň, ekerançylaryň we telekeçileriň sany günü-günden artýar. Olar aýazly howada suw guran mallaryny we azyk önümlerini degerdegmez bahadan satmagy mejbur bolýanlyklaryny aýdýarlar. Sowuk howanyň getiren netijelerini gün saýyn has köp görse bolýar. Dip Azatlyk Radiosynyň Sewitdäki habarçysy 25-nji ýanwarda aýtdy. Şu aýyň 1-nji hepdesiniň ahirinde Türkmenistanyň çägine adaty klimat kadrlaryndan aşyk sowuk howa aralaşdy. Şonda Merkez Aziýa Sewitinde şol sanda Türkmenistanda howanyň temperaturasy rekord derejelerde pese gaçdy. Bu müňlerçe mal garanyň haram ölmegine, gökbakça önümleriniň doňmagyna getirdi. Soňky günlerde marly maldarlar ownuk we iri şahly mallaryň sowuk öýkenini sowukladyp, ýydigderli üsürýändigini aýdýarlar. Öýkenini sowukladan mallaryň köpüsi ot ýemegini besedýär we ölmek bilen bolýar. Şol sebäpden çala üsgürüp başlan mallary bejergi bermezden derrew soýýarys. Sebäbi bu olaryň gyrlyp başlandygyny aňladýar. Şeýdip olaryň haram ölmeginiň öňüni almaga çalyşýarys. Olaryň gapgara bolup duran öýkenlerini alyp zyňýarys. Olaryň etlerini bolsa gassapçylara birnäçe aýyň dowamında üzmek şerti bilen berýäris. Olar bu etleri has arzan bahadan satyn alýarlar. Şöklat önümlerini taýýarlayan sehler hem bu etleri arzan bahadan alýarlar. Maldarlar gaty uly maddi ziyan çekýärler diýip marly maldar anonimlik şertinde aýtdy. Sewitde gök bakça önümleri östürüp ýetişdirilýän ýyladyşhanalarda hem ekinleriň aglawasyny sowuk urdy. Soğuğun ýeti täsiri zerarly ekinler ösmegini besedip gurap galdy. Ýyladyşana eýeleri bar bolan pomidor, hyýar we beýleki gökbakça önümlerini deger degmede satyp bir neme bolsa-da çykdyjylaryny yapmaga çalyşýarlar diýip Marly Daýhan anonimlik şertinde aýtdy. Ýurt häkimetleri we döwlet medeniýeti aýazly howanyň ýol açan netijeleriniň ilata maldarlara, daýhanlara we telekeçilere ýetirýän oňoýsuz täsirleri barada dymyşlygyny saklaýarlar.